Essalawmaleýkim dostlar. Kim bilmek islär kanalyna hoş geldiňiz. Bu günki wideomda bu gün sekizinji mart güni men tüýs ýürekden enelerimizi, gelin gyzlarymyzy sekizinji mart baýramy bilen gutlaýaryn. Şunluk bilen Söhbet Jumaýewiň Instagramda çykaran gutlag wideosy Mähriban enelerimiz, gadyrly uýalarymyz, ýüzi nurana gelin-gyzlarymyz hemmäňiziň ýetip gelen sekizinji mart baýramyňyz bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Allajan hiç wagt baharyň bägülleri ýaly nurana ýüzüňiziň nury öçmesin. Baýramyňyz gutly bolsun, ene. Dogry aýdýaň. Mähriban gelin-gyzlar, ak ýürekli, päk ýürekli dogajyklarymyz, kümüş saçly enelerimiz, Siziň ýetip gelen sekizinji mart Zenanlar güni bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Allajan maşgalaňyzda elmydama şatlyk, gülki, agzybirlik höküm sürsün. Biz ýigitleň alnynda bir zat boýun alýas. Şu dünýäde zenanlar bolmasa, gelin-gyzlar bolmasa biz ýok. Biz ýok. Hiç biz ýok. Biz boýun alýas. Ýöne sizem bir zat ýatdan çykarmaň. Biz bolmasagam siz ýok. Köp sag boluň. Gutly bolsun baýramlaryňyz.